Sonra hormatly prezidentimiz Yapon Türkmen parlamentary dostluk toparynyň başlygy Endo Tachiaka bilen duşdy. Yapon Türkmen parlamentary dostluk toparynyň ýol başdy. Hormatly prezidentimiz mehirini bereklep, soňky ýyllarda Yapon Türkmen gatnaşyklarynyň ýygyderli tiýasy dialogynyň netijesinde tez derejede çykanyny bellädi. Hemde döwlet başlarymyzyň şu gedekki taparynyň iki taraplaryň hyzmatdaşlykda mühim tapgyr boljakdygyny anan bildirdi. Şeýlik hem olu Türkmen halkynyň milli lideriniň Yaponiýa bilen Türkmenistanyň arasyna gatnaşyklary ösürmekde eýer duru goşundyny bellädi we pursatdan peýdaranyp gahrman arkadamda mehirli salabyny beýan etdi. Yapon Türkmen parlamentary dostluk toparynyň ýol başdy. Hormatly prezidentimiň şu ýylyň aprel aýynda Yaponiýa amala aşan saparynyň dowamynda geçirilen duşşugy ýakymly duýgular bilen ýatlaýanyny aýdyp, Expo 2025 bütün dünýä sergisinde Türkmenistanyň pavilyonynyň uly ünsüçe ekenligini we serginiň iň gelim gidimli ýerlerinden biri bolanyny beýledi. Şeýlik hem Yapon Türkmen parlamentary dostluk toparynyň ýol başdy. Pursatdan peýdaranyp, hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň kemişilik bir taraplygynyň 30 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlady. Hormatly prezidentimiz hoşnutly sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmen-Yapon gatnaşyklarynyň birek-bire hormat goýmak, din hukuklyk we öýdara beýiklik görelgelerine esaslanýanyny aýtdy. Hemde bir hyzmatdaşyň mundan meýlekde ösürülmegine Türkmenistanyň uly ähmiýet berýänyni bellädi. Şoňdan baglanykda döwlet başlarymyz parlamentary gatnaşyklarynyň Türkmenistan bilen Yaponiýanyň arasyna hyzmatdaşygyň mühim ugurlarynyň biri bolup durýanyny aýtdy. Ýurtlarymyzyň parlamentary dostluk toparlarynyň ýygyderli duşuklary kanun çykarjak edaralarynyň arasyndaky işin we netijeli gatnaşyklaryň aýdyň beýany bolup durýar. Bellenşýäli Türkmenistan paragatçylygyň hyzmatdaşyň we öýdara düşünşmegiň esasy guraly höküminde parlament diplomatiýasynyň ösürmek ugruna çykyş edýär. Şoňdan baglanykda gahrman arkadagymyzyň 2022-nji ýylyň sentýabrynda Yaponiýa amala aşan saparynyň dowamyna Merkezi Aziýa ýurtlary we Yaponiýa parlamentary forumuny Aşgabatda geçirmek baradaky ýöňe süren başlangyjynyň ähmiýeti bellenildi. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz we Yapon Türkmen parlamentary dostluk toparynyň ýol başdy. Diýip bolan dostlukly Türkmen-Yapon gatnaşyklarynyň iki ýurdun halklarynyň awadançylygynyň beýikligine mundan meýlekde puturandyryljakdygyna önem bildirip, birek-birege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Yaponiýa iş saparynyň çäklaryna soňra hormatly prezidentimiň öňde barjy Yapon kompaniýalarynyň ýol başlary bilen işgürlük duşugy boldy. Iqtisad hyzmatdaşlyk boýunça Yapon Türkmen komitetiniň başlygy Itochi Corporation kompaniýasynyň ýerine getirji vitse-prezidenti duşugy açyp, duşmaga wagt tapanyň üçin hormatly prezidentimiz tüýsürekden hoşarlyklaryny beýan etdi. Bir duşugyň iki dostlukly ýurdun arasyndaky sewda iqtisady gatnaşyklary mundan meýlekde giňeltmek üçin mühim itergi boljakdygyny aýtdy. Soňra hormatly prezidentimize söz berildi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň wagtyň synygynyň geçen ygtybarly hyzmatdaşlarymyzy öňde barjy Yapon kompaniýalarynyň ýol başlaryny we wekillerini tüýsürekden berekledi we bir kompaniýalar bilen Türkmenistany köpürlük netijelik hemde ýöýdary beýiklik hyzmatdaşlygyň baglanşdyrýanyny bellädi. Şeýlik hem hormatly prezidentimiz pursatdan peýdaranyp, bir duşugy geçirmek başlangyjy hemde Türkmen-Yapon ykdysady hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýyny we geljekde onu ösdürmegiň ýollaryny giňişleýin ara alyp maslahatlaşmaga düredilen mümkinçilik üçin minnetdarlyk bildirdi. Bellenşýäli Türkmenistan Yapon kompaniýalary bilen ýola goýulan hemde özüniň netijeligini görkezlerini hyzmatdaşlygy ýygyderli giňeltmege dowam edýär. Şol buratda täze, has giňerimli we uzak geljegi nazarlayan maksatlara ýetmege ugry edilýär. Türkmenistan bilen Yaponiýanyň arasyna hyzmatdaşlyk uzak möhletleýin durnukly we köp ugurly häýat ýeteýär. Bir hyzmatdaşlyk hemişe öýdary hormat goýmak, ananşmak hemde beýiklik ýörelgeleri esasyna alınıp barly we dowam edýär. Türkmenistan üçin Yaponiýa ýokary tehnologiýaly ösüşiň, ykdysadyýaty innovasiýa taýdan çemelişmegiň, tenagat ösüşi bilen ekologiýa jogapkärçiliginiň sazlaşykly utgaşdyrylmagynyň nusgasy bolup durýar. Soňky ýyllarda Yapon kompaniýalarynyň gatnaşmagyna Türkmenistana häzirki zaman eri tenagat desgalary ulanmaga berildi. Olaň ataryna maradaky we garabagazdaky ammiak we karbamid önümçigi boýunça gaz himi toplumlary, Gynlydaky polimer önümçigi zawody, Odenepedäki TV gazdan benzin öndürýän zawody, Çäje etrawynaky gaz turbina elektrik stansiýasyny görkezmek bolar. Bir taslamalar diňe bir ykdysat taýdan dälle strategik ähmiýetde eýe bolmak bilen ýurdumyzyň tenagat kuwatyny tehnologiýa taýdan düýre waplaşdyrmaga hemde diversifikasiýalaşdyrmaga ýardam berýär.
döwlet başlanmaz energetika, şol sanna energiýany gaýtan dikildiýen çeşmeleri, ulug we logistik organlaryny, ýokary tehnologiýaly we ekologiýa ugurly öňümçülükleri, suw serişlerini dolandyrmak, infrastruktura diskalaryny döwre baplaşdyrmak, şeýlekem hünärmenler taýýarlamak we olaryň hünär derejesini ýokalandyrmak ugurlaryny, hyzmatdaşyň elektriýan ugurlarynyň hataryny belledi we ýurdumyzyň türkmen bazaryna Yapon tehnologiýalaryny we önümlerini, ilkinji nowatda maşin gurulşy, elektronika we himiýa sanagaty önümlerini işin ilerletmäge taýýardygyn belledi. Şol wagtda Türkmenistan suw serişdelerini taşytlamak, suw aratsalamak, önümçük galynlaryny dolandyrmak, ýaşyl we vodorod energetikasy ulganlaryny, öňdewarjy Yapon tehnologiýalaryny hemde tejribesini çekmäge gyzyklanma bildirýär. Meýalim bolşýaly aprel aýyna geçiren duşumyzyň başynda biz sirkulýar ykdysadyýata geçmegiň mümkindigi baradaky meselelerini ara alyp maslahat taşdyk. Häzirki wagtda Türkmenistanyň bir ugru aýratyn ünserliýär. Biz senagat infrastrukturasyny döwre baplaşdyrmak, galynlaryň gaýtadan işlenmegini ösdürmek hemde serişdeleri rejeli peýdalanmak kadrlaryny ornaşdyrmak ugruna iş alyp barýar. Biz Mitsubishi, Toyota, Mitsui, Sumitomo ýaly Yapon kompaniýalarynyň bir ulgamda öňdewarçy şirketler we tehnologiýalar bilen oňa tanıştyrsyp, hormatly prezidentimiz aýtdy. We şoň bilen baglykda Yapon kompaniýalaryna bir näçe anyk başlangyçlara garamagy teklip etdi. Hormatly prezidentimiz Yapon kompaniýalaryna galynlary saýpallamagyň, gaýtadan işlemegiň we ikinji gedek peýdalanmagyň tabyna olaryň ýürüýte bellenilden meýdançylara iýerilýän möçürlerini mümkin bolýança azaltmak maksady bilen durmuş we gurulşyk galynlaryny gaýtadan işlemek boýunça Döwrewap zawodynyň gurulşynyň taslamasyny işläp bilmegi teklip etdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz hapasy ulary senagatda we jemaat hojulugyna gaýtadan peýdalanmaga mümkinçilik derejesine çenli arasalamagyň hilini ýokalandyrmaga gönükdirilen taslamanyň maksady rak boljakdygyny aýdyp, ýurdumyzyň daşky gorşawda plastik galynlarynyň möçürlerini azaltmak hemde polietileni ikinji gedek ulanmaga gaýtarmak üçin plastik pet şişeleri gaýtadan işlemek boýunça kiçik zawodlaryň taslamasyny öwrenmäge taýýardygyny belledi. Şeýlegem döwlet başlarymyz metal, plastik we elektron elementlerini özüne jemleýän howply we uzak wagtlap dargamaýan galynlaryň möçürlerini azaltmak maksady bilen durmuş teňkasyny gaýtadan işlemek boýunça kiçik zawodyň taslamasyny durmuşa geçirmek mümkinçiligini öwrenmegi teklip etdi. Çykyşynyň ahyrynda hormatly prezidentimiz bugünkü duşuň iki tarapyňa beýikliklerine laýyk gelýän täze birlikdäki başlangyçlar we taslamary durmuşa geçirmegiň ýoluny ýene-de bir mümkin tapyr boljakdygyny anan bildirdi. İşeğurları hormatly prezidentimize wagt tapyp bir duşuga gatnaşanlyk üçin hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimiziň çykyşynda beýan eden teklipleriniň mühim ähmiýetini bellediler we bir ugurda hyzmatdaşlyk etmäge taýýardyklaryny aýtdylar. Şeýlekem olar hormatly prezidentimiziň şu ýylyň aprel aýynda Yaponiýa amala aşan saparyny we onuň çäginde geçirilen duşuň ähmiýetini bellediler. İşeğur toparlaryň wekilleri ýurdumyzda häzirki wagtda senagat ulgamly ösdürmäge, infrastrukturany döwre baplaşdyrmaga, sirkulýar ykdysadyýata geçmäge we galynlary gaýtadan işlemäge uly üns berilýändigini, munyň bolsa Türkmenistanyna daşky gorşaw goramak meselesine jogapkärçilikli çemeleşmäniň aýdyň mysaly bolup durýanyny bellediler we Yapon kompaniýalarynyň bir ugurda hyzmatdaşlyk etmäge gyzyklanma bildirýändigini tasdikladiler. Soňra iki taraplan resmi namalara gol çekmek dabrasy boldy. Resmi namalaryň ataryna Türkmenistanyň awtomobil ýolları ministrligi bilen Yaponiýanyň Sumitomo kompaniýasynyň arasynda ýödara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenga döwlet konserni bilen Yaponiýanyň Sumitomo kompaniýasynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Aragatnaşyk ministrligi bilen Yaponiýanyň Mitsubishi kompaniýasynyň arasynda maglumatlary alşmak we hyzmatdaşlyk arkaly Türkmenistanyna emeli aň we taňy tehnologiýalary netijeli ulanmak boýunça hyzmatdaşlyk etmek barada ýödara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen Sony kompaniýasynyň arasynda ýödara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň döwlet taşary ykdysady iş banky bilen Mizuho bankynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda alalaşyk. Türkmenistanyň Oğuzhan adynaky Injener Tehnologiýalar Universiteti bilen Yaponiýanyň Tohoku Universitetiniň injenerçilik mektebiniň arasynda ýödara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Oğuzhan adynaky Injener Tehnologiýalar Universiteti bilen Yaponiýanyň Tohoku Universitetiniň injenerçilik mektebiniň arasynda talyplary alşmak barada ýödara düşünşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Oğuzhan adynaky Injener Tehnologiýalar Universiteti bilen Yaponiýanyň Hirosaki Universitetiniň Ilim we Tehnologiýalar boýunça ýokary mektebiniň arasynda ýödara düşünşmek hakynda ähtnama.
Türkmen Kimya Döwlet Konserni bilen Kawasaki Ltd kompaniýasynyň arasynda ahyrlaky gazdan benzin öndürýän zawodyň teň kylmatlaryny amala aşyrmak möhletini uzaltmak boýunça ýözary düşünmek hakynda ähtnama. Türkmen Kimya Döwlet Konserni bilen konsorsiumyň düzümine girýän Yaponiýanyň Toyo, Türkiýanyň Rensans kompaniýalarynyň arasynda Türkmenistanyň Balkan vilayatynyň Gıyanlydaky polimer zawodynyň öňünçügini ygtybarly ýola goýmak işleriniň ikinji tapgyr boýunça hyzmatdaşlyk etmek hakynda ýözary düşünmek hakynda ähtnama. Türkmen Kimya Döwlet Konserni bilen Yaponiýanyň Mitsubishi, Türkiýanyň GAP Inshat hemde Yaponiýanyň Mitsubishi Corporation kompaniýalary toparynyň arasynda Türkmenistanyň Balkan vilayatynyň Türkmenmaşy etrawyna kuwatlygy ýylda 1.155.000 tonna karbamid öndürýän toplamyny dolu taýýar edip gurmak tartamasy boýunça hyzmatdaşlyk etmek barada ýözary düşünmek hakynda ähtnama bar. Şeýlelikde bugünkü geçirilen duşuk we gol çekilen resmi namalar ýözary beýiklik görelleri etatynda alınıp barýan Türkmen Yapon ykdysady hyzmatdaşlygyny mundan eýlekde ösdürmäge kuwatly itergi berer.